Marly ýaşaýjylar şäheriň çetine gurulup ýaňy ýakyna ulanylmagy berilen täze awtomendiliň ýerleşýän ýerini özleriniň amatsyz hasaplaýanlyklaryna aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Şu ýylyň sentýabr aýyna garaşsyzlyk bayramçylygyna gabatlanyp ýurdun Marly, Lewap, Balkan we Daşowdy vilayatlarynyň dolandyryş merkezlerine täze awtomendiler açylyp ulanylmagy berildi. Sewit merkeziniň etraplara gatnaýan awtobuslar täze awtomendilden ugraýar. Täze deskar şäheriň çetine ýerleşýär. Adamlar şäherden etraplara ýa-da etraplardan Marynyň merkezine barmak üçin awtomendile çelli we awtomendilden şähere çenli ýene-de taksi tutmaly bolýarlar. Bu ýagdaýyň ila tarasyna amatsyzlyk döretmegi bilen birnäçe ýerli ýaşaýjy ýaňy ýakyna arda şikayet bilen ýerli resmiýetlere ýüz tutup gatnawyň ýeňledilmegini talap etdiler. Şeýle talaplar Marynyň täze awtomendili bilen köne awtomendiliniň arasyna awtobus gatnawynyň dikeldilmegine ýol açdy. Şu gün 12-nji dekabrda täze awtomendilden ugraýan awtobuslar köne awtomendile degip geçip başlady. Adamlar muňa şat bolup diýip Marly bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundyşlykda aýtdy. Etrap ýaşaýjylary köne awtowagzalyň ýerleşýän ýeriniň özleri üçin amatly bolanyny aýdýarlar. Mary şäheriniň etraplara gitmek üçin täze awtowagzaly taksili barmaly bolýar. Soňra etrapa gatnaýan awtobusa bilet satyn almaly we garaşmaly. Ýöne köne awtomendilde ýagdaý beýle däldi. Biz şäheriň bazaryndan çykyp satyn alan azyklarymyz we elimizdäki goşlarymyz bilen göne awtomendile baryp awtobusa minip bilýärdik diýip bir etrap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet medeniýet Sewitde açylyp ýaňy ýakyna ulanylmagy berilen transport deskalarynyň Sewit ýaşaýjylar üçin amatlylyk döredenligini aýdýar. Ýöne meselen Marynyň bazaryndan çykyp awtomendile çenli taksi tutmaly bolýan we şeýlelikde iki işli bolýan ýerli ýaşaýjylar täze deskalaryň özleri üçin hem wagt tyşytlylygy babatda hem de pul tyşytlylygy babatda durly amatsyzlyklary döredenligini aýdýarlar. Hökümetçi neşirlere görä vilayet merkezlerine açylan täze awtomendillerin her biriniň kuwatlylygy bir gece günüňizde 700 ýolagçy niýetlenipdir. 3 hektar meýdanda ýerleşýän awtomendillerin birinji gatyna 140 ýolagçy niýetlenen garaşlyan zal, bilet satylýan kassalar we beýleki möhüm hajatlar üçin iş otaglary, dukanlar we beýlekler bar.